Salam ýaşlar, täze tolkuny gepleşiginde Pragdaky studiýada siz bilen men Sahra. Şonky gepleşigimizde Türkmenistanda dinanlar nähil durmuşda ýaşaýarlar diýen soragy ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän Türkmenistanyň deňdoşlarymyzyň berjek jogabyny eşdireriz. İşe giri bilmän ýörenleri adamsy işlemän gaýnanesiň eline seredip oturarlaram kän şolar ýaly kösenýän. Öňümüzdäki 10 minutyň dowamında studiýada siz bilen men Sahra bolaryn. Täze tolkuny gepleşigimizde başlaýar. Söz gümüşsüz sükût altındır, masal okuyor bilmiyor özür deli. Rüzgar eken fırtına biçerken bir düşen ağlamaz yani. Sen ol da kırma, uykuların kaçar sonra. Akıllı ol oyuna gelme, ne takla olursun neden bulur sonunda. Biri yine ve yaptı dilli düdük, ateşe bile bile körükle gidiyor. Kendi kuyusunu kazıyor enayi, cır cır ötüyor. Bana göre hava hoşken bilir, beni bilen iyi biliyor. Boşa çabaları bu gönüllerde hükmü geçmiyor. Täze tolkuny ýaşlar gepleşigimizin şeýpdeki mehmanlary studiýamyzda ýokary bilimli Türkiýede dowam etdirýän Aýjahan hemde häzirki wagtda Londonda ýaşaýan deňdoşumyz Bahar. Aýjahan, Bahar, ikiňizem gepleşigimizde hoş geldiňiz. Hoş gördüm. Bahar, Aýjahan, ilki bilen gepleşigimiziň temasy barada gysgaçyk hem dinleýijilerimize hem size maglumat bermekçi. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Gallup sosiologik barlyklar merkezi mart aýynda aýallaryň iň bagtly we bagtsyz ýaşaýan ýurtlar barada ýyllyk hasabatyny ýaýratdy. Bu hasabat dünýäniň dürli ýurtlaryna denanlaryň ençemesi bilen geçirilen pikir soraşyklar esasyna taýýarlandy. Hasabatda İslandiýa, Şweýsiýa, Daniýa ýaly ýokary girdijili ýurtlarda ýaşaýan denanlar öz durmuşlaryny gulala güllük diýip häsiýetlendirýärler. Owansan, Ermenistan, hatda Türkiýe ýaly ýurtlarda ýaşaýan denanlar bolsa özleriniň azap içinde ýaşaýandygyny öňe sürýärler. Indi Aýjahan hemde Bahar, siziň pikirinizçe Türkmenistanda denanlar nähil durmuşda ýaşaýarlar? Gowy durmuşdamy ýa-da erweträk durmuşdamy? Siz bu barada näme pikirde? Hoşwat Türkmenistan bilen Ýewropany deňişdirme mümkinçilik bar menne. Türkmenistanyňky aýal maşgalaryň hukuky awadyk nemerek gödöwrek aýalgylary gödökçilik edip bilýärler. Ýöne Ýewropa ýurtlarynyň hiç birine buna edip bilenoklar. Diňe bir aýalgyllara däle çağlara da edirşeler ýaly. Ýöne köýje misal Türkmenistanda aýal maşgalalara sürüji şahadatnamalaryny bermek gadagan. Edil resmi taýdan bolmasa da sürüji şahadatnamasyny prava diýse, şonu alyp bilenoklar. Misal üçin aşawatda iň azyndan $5,000 para bermeli biriniň eline, soň belki sürüji şahadatnamasyny alyp bererler. Ýöne Ýewropada sen 18 ýaşyň dolanmalsa sen dinine garamazdan, seniň renkine garamazdan, ýaşyňa, nerden gelip çykyşyňa garamazdan, eger sen bilen geçip berseň her kime sürüji şahadatnama berip bilýärler. Şolar ýaly açyşan gözümizden öňünde şu biziň hakyklarymyzda ýaşaýda gysýandyklaryny görüp bolýar. Misal üçin daşary ýurda gidýän gyzlara näýle bizi edil neme ýaly bir harit ýaly seredýä käwat olar. Howa ýollaryny görüp bolýar, aeroportda görüp bolýar, köpçilik işlerinde görüp bolýar. Ýa misal üçin Türkmenistanda işleseň ýa okasaň başa çyk barmak gadagan. Bolýar düşünüp bilýän däpde soruýany o edil olur ýaly etmellerle şolar ýaly gysýarlar. Aýjahan başysyna Men bakın aydanlarına anlaşan, şunların saçın Fransızca falan da Türkmenistan'ı anlatayım. Onun için saçın başlıyorlar da Avrupa devletlerine, olsun Türkiye'de olsun, saçın taksistlere sebebiyle ayağın sürücüler hem arasında. Dünün saçın küçük maşinlerde, hatta otobüs yağlı ulu maşinlerken ayağlar arkayın sürüyerlerde, iş över, çalışıyor. Mesela böyle belki erken mesele işleri var, ayrı yağlı seyrediliyor. Hava. Sürücü böylese alıp bilen oklar. Indi sen pikiriňçe Türkmen denanlary gowy bagtly durmuşda ýaşaýarlarmy ýa-da yaramadyrak durmuşda ýaşaýarlarmy? Şeylerden nok erweden gowşy bir boljakda. Ortamy kadýan. Soňra ýene bir neme tarapy var, maddi ýagdaýyna görä de üýtgüýe. Misal üçin paýtagta ýakyn ýerlerde ýaşaýan gelinler elini uzadan ýerine ýetibiljek ýerler hem köpräk, ýöne owada ýaşaýanlar misal üçin işe giri bilmän ýörenleri adamsy işlemän
gaýnanesiniň eline seredip otururlaram kän şolar ýaly kösenýän. Soňam aýal maşgalla diýip köp biri işe almajak bolýarlar. Bu edil aýyrýarlar. Bu erkeğin işi, bu aýalyň işi. Mysal üçin Ýewropada ana Aýja hanam aýtdy. Metroda otly sürüp beren aýal maşgallalar bar. Ýöne Türkmenistanda şolar ýaly maşinist gördüğün aýal maşgalla ýok. Elektrikde işleýän ýa tok bilen dat bilen işleýän aýal maşgalla men görmedim. Şolar ýaly şeklendirmeler bar. Ýöne başga ýurtlarda olar ýaly şeklendirmeler 20 ýyl 30 ýyl mundan öň galdyrylyp durýar, ýok bolup gidipdir. Bahar ştaýda sözüňem bölýän welin Kontakta sosial ulgamyndaky sahypamyzda ýerleşdiren forumda Gurban Niýaz atly bir okujymyz öz tesbirini galdyrypdyr. Ol öz tesbirini şeý diýär: "Gatygow ýaşaýarlar iýje öňüne, geýje öňüne mejburi hiç zat edilen ok. Islänni iýerler, islänni geýerler" diýip ýazypdyrlar. Muny okumamyň sebäbi edil Aýjahan bilen ikiňiziň aýdan sözleriňize biraz garşy ters gelýän setirler ýa-da garaýşlar beýan edipdirler. Bu barada näme aýtmak isleýäňiz ýa-da bu barada bir oňaýdyna da düşünýän näme watan söýjüligi ýapyk göz bilen açylmadyk göz bilen seredilýän garaýşlar bular. Meň pikirimçe mysal üçin men hem şolar ýaly Türkmenistana kam. Türkmenistandan başga ýurda okumaga gidemiň 1-nji 2-nji ýyllary men hem şolar ýaly watanym üçin janym berjek. Ýok bizde hemme zat gowy jennetde ýaşaýar. Diýip şolar ýaly edýärdim. Soň göziň açylan soň ýa pikiriňem garaýşyňam gözetimiňem üýtgüýär. Men pikirimçe şu tesbir galdyran ýyleşimiz şeýle ýurda 1-nji ýa 2-nji ýyl çykýşydyr. Gowy tarapy bar. Hawa ýöne az ýa çeklendirilen. Mysal üçin çağalara kömek diýip pul berýärler. Nämisine ýetýär? Mysal üçin olaň beren puly 2 kilo ete de ýetenok. 2 kilo et olaň kömek berýän aýlyk pulundan gymmadrak. Aýjahan seňem goşmak isleýän zatlaň barmy? iyice öňünde iňeje eýle diýip ýazýan kesiri bolmanym öňde pulgadan kepde şoňaly bolýar. Aýal masalan Türkmenistan öňde bolýar bazanya gelýär gadananyň ýene hemmes öňde no köpüniň adam sistemi aýal masala işlep öňde bakya masalasyna ondan soňra demek döwlet tarapyndan seredilende de halk tarapyndan seredilende de ýaşlar bolýar. Onlaryň aýyblary kaçyda urup ýörer amma saçmalar şu sayılar edilip saydamızı bunu deyip naletmem neresi hemmekim bilya şansıdan önemli daşara hemmedat kulyala postarlar şişalar yazatlar yerlerde. Ine Bahar Aýjahan ikiňizden hem sorasym gelýär. Ine belli bir derejede oňaýsız taraplaryny belläp geçdiňiz. Siziň pikiriňizçe hiçbir gowy tarapy ýokmy? Mesela bu taraftan Feridun'un devlet tarafından matematikte bunu veriyordlar. Yönetim intem itkalandıracağım. Intem şu 40 manat veriyeceğim. Ondan vereceğim 10 yıllarım kafası kesti. Yönetim şu pulla hiç yeri az olmadı. Ön kukağını pulla Feridun'da şu asaya belirdi. Hemedat ardan yine oğudu. Aşuat hemedat kımhatladı. Yani intem şovul pul veriliyor. Yani veriliyor. Şundan Feridun'la yemek Aşağı ýa-ni hemmesi var ýa-ni kilo gowy ýa-da. Hormaty berekenlerden diýerler. Bahar sen bu barada näme pikirde? Oňaýly taraplaryndan biri men pikirim mysal üçin käbir islam döwletlerinden tapawutlykda biziň gaýdlara mektebe gitmek ýa ýokary okujaýyna gidip okumak gadagan edilmedi. Mysal üçin Awganistanyň käbir şäherlerine gysga okumak gadagan ya okuwa gidip gelmek misal üçin ýaşka durmuşa çykarýarlar Ýemende. Şolar elbetde ýoklugan bir tarapdan begendir zorlap tek ýaşynda durmuşa çykaran oklar. Awga sähäýem menim diýdim abdurda erbeden gowy diýip başym şon diýip falan. Käbir döwletlere seredilne. O hani Türkmenistanyň denanlary goýan şertleri ýöne Ýewropa ýa döwletlere seredilne de biraz taşýar. Deňdoşlar Bahar Aýjahan ikiňizde gepleşimizde gatnaşyp öz pikir araýşlaryňyzy başdan geçirýän duýgularyňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşanyňyz üçin köp minnetdar. Sag bolun. Sag olun, salamat işler. Ýaşlar ýokary bilimini Türkiýede we Britaniýada dowam etdirýän deňdoşlarymyz Baharyň we Aýjahanyň beren gürüňlerini dinlediňiz. Gepleşimizde gatnaşan mehmanlarymyzyň pikir araýşlary bilen ylalaşmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän bellikleriniz bar bolsa baş üstüne biziň medbuat email belesi gmail.com email adresimde hatur ediň ýa-da biziň bilen Facebook we Twitter sosial ulgamlar arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulgamlarda bizi gözlegi bölümine täze tolkun ýazyp tap bolar.
Deňduşlar şunun bilen gepleşigimiziň hem soňuna ýetdik. Öňüňizde hepdäniň şenbe güni ýene-de täze tolkunda duşýançak sagman oturuň.